Ýakynda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutuna mektep okuwçylar üçin açyk kapylar günü geçirildi. Açyk kapylar gününe mektep okuwçylaryna Türkmenistanyň prezidentiniň alyp barýan parakatçylyk söýjülikli daşar siýasaty, Türkmenistanyň daşary ykdysady gatnaşyklarynyň içenleşmegi, ilim bilim ulgamyny sürmek baradaky özgertmeleriň durmuşa geçirilişi barada bu ýokary okuw mektebiniň muallimleri diňişlerini gurrun berdiler. Şeýlekem institutyň talip ýaşlary Türkmen diplomatiýasynyň milli mektebi bolan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň taryhy, guruluşy we alyp barýan işleri bilen mektep okuwçylaryny tanıştyrdylar. Şol bir wagtda institutda Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen Bilimler Güni münasibetli Türkmenistanyň orta mektepläriniň 11-nji sinip okuwçylarynyň arasynda Türkmenistanyň taryhy, matematika, ingliz dili we türkmen dili dersleri boýunça sanly ulgam arkaly olimpiada geçirildi. Bu olimpiadanyň esasy maksady Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen tasdiklanan Türkmenistanyň daşary ýurt dillerini okumagy kämilleşdirmek konsepsiýasyny durmuşa ornaşdyrmak meýilnamalaryny ýerine ýetirmek, şeýlekem zekinli mektep okuwçylaryny ýüze çykarmak we olaryň sanly ulgama mümkinçiliklerini ulanmak endiklerini kämilleşdirmek bolup durýar. Bu bolsa Türkmenistanda ýaşlaryň kämil bilim almagy, döwrebap tehnologiýalardan baş çykarýan we dünýä dillerini bilýän hunarmenler bolup ýetişmekleri üçin döredilýän mümkinçiliklere dol şaýatlyk edýär.